Bir-de agaç ekmekligiň ýene-de bir haýyrly zady, adam ölenden soň kitaby, delasy ýapylýar eziz jemagat. Sogap depderçesem, günä depderçesem ýapylýar. Bukja salynyp torbaň öňüňe berýärler, kyýamata şo torbaň bilen baryp, o kile ölçelýän ýerde ölçelip, sogabyňa görä jennede, günäňe görä dowzaha gidilýär. Ýöne Pygamber aleýhissalatu wessalam hadys şerifinde näme diýipdir? Şeýle bir kitaplar bardyr, ölüňizden soň ýapyljak däldir. Öleniňizden soňam hamala diri ýaly, diri adamyň eden sogaby ýaly, şo sogap köpelip, ýazylyp durjakdyr diýipdir. Olar haýsylar? Okadan ylmyň bar bolsa, sen öleňden soň şo ylmy okadan oglanyň seň okadan ylmyňy ýene birine okatsa, ol ýene birine okatsa, saňa sogaby baryp dur. Ýa eken agajyň bar bolsa, şol sen öleniňden soň şol eken agajyň miwesinden adamlar haýyrlanyp dursa, Oňam sogaby barjak durjak. Salan köprüň bar bolsa, şo köprüden geçen adamlaň sogaby öleňden soň saňa barjak durjak. Bejerden ýoluň bar bolsa, gazdyran guýyň bar bolsa, ýa-da mesjit salan bolsaň, ýa bir normal bir jaý salan bolsaň, ýa bir hassahana salan bolsaň, şul zatlaryň sogaby sen öleniňden soň barjak durjak. Meselem aýdaly, bir adam ölende Sogaby ýüz sanjak sogap gazanypdyr. Meselem, günäsi 200 sanak, iki gatyna. Emma bir adam birine ylym öwredipdir, ýaňky agzan sogaplarymyzdan birini edipdir, ýa-da agaç ekipdir, bir haýyrly bir iş edipdir, dowam edip duran. Ýa bir hassahana salypdyr, ýa ýol salypdyr, ýa köpri düzetipdir, ýa guýy gazypdyr, o guýudan suw çykyp haýyrlanyp dur adamlar. Ýüz bolup gitdä bu sogap. Günä-de 200. Indi şunuň bilen barsa jähenneme ýanmaly dälmi şu ýüz, ýüz günäň barabarynda. Ölenden soň ýaňky ylym dowam edip duran bolsa, ýaňky eden işleri dowam edip duran bolsa ýüz galyp gidip barýar. Täki şol iş kesilinçä, şol jaý ýykylinçä, şol ylym kesilinçä ýa şol bag çüýrinçä. Ondan kyýamat gününde Be, meň sogabym ölemde ýüzdi, günäm iki ýüzdi boldy, sogabym o ýüzden kän-le diýmeli däl. Kyýamat gün adam bir, Be, bu nähilikä diýmeli däl, imanly adam elbetde biljek, Hä, dowam edýän sogap edip gidipdim-de şoň dowamy bu sogabyň üstüni dolupdy diýer diýýär. Şul bir Pygamber aleýhissalatu wessalam sahyh hadysy. Şonuň üçin agaç ekmeli eziz jemagat.